Salam Business Türkmenistan kanalının azaları hemmenize salamlar. Görüşüňiz ýaly granul aparady nädip ýasalýa, agam nädip ýasalýam diýip soraw berýädiňiz. Şonuň videosyny goýdum şu wagt. Görüňler, eger şu videonu indirip ýa-da arkadaşlaryňyzla paýlaşyp we şuna like atyp prosmotrlaryny köpeldi bilsek, biziň ýaly gynalp ýören Hytaýdan satyn alyp ýören adamlar şunu öz Türkmenistanda ýasap satmaklary da mümkin. Yani mümkin diyen zat yok. Hükman satarlar ve oňorurlar. Bizim öz ustalarımız bile şunu oňorup bilýär. Esasy ölçewlerini zatlaryny men şu kanalymda goýup duraryn. Şu videolaryň köprek gelmesi üçin hükman suratda like basın, videomu paýlaşyň. Sizden etjek haýyşym şol ve Türkmen telekeçileri ve Türkmen biznesmenleri deýme össün ve bütün dünya tanalsın diye şu kanaly açtyk. Şonuň üçin sizlerden geljek goldaw we garaşan İnşallah hemmemiz bilelikde Türkmen Biznes kanalını östürürüz ve şulara maslahat videoları köprek koyuyoruz.